Sözü geçer zanından. Deňsiz bilen deňeýleseň özüňni dert boluban sözü geçer zanyndan. Arak bolma gadyryň bilen gardaşdan, her iş tutsaň ol gonar ýanyndan. Gahra menip gallyrmagan şeytany, nefsi oýup unutmagan rahmany, kesse aklyň ýagyşy bilen ýamany her bir söze dolup taşmaganyndan. Sabryň bolsa subhan ýeter dadyňa. Jeňňi jedel laýyk däl radyňa, alma ýaman sözi hergez ýadyňa tiken vurup dürtüp geçerdi onundan. Barşy bulyny işler hakyň işidir. Aňa ten bermeýän akmak kişidir. Bir ýaman söz jana ýylan diýişidir. Soksa zähri, afan sıkma diýininden. Mağtym buly, ýalansıdır bözahan. Messe akıl bolmaz, gäwürde iman, zaýyn tapsa garnja diýip pes düşman. Arslan bolup el götermez şanyndan.